Salam edilişler, mehriban dogonlar. Üýüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenüm kanalynyň döwletli maslahat atly gepleşiginiň nowatdaky sanyna başlaýar. Mälim bolşýaly, mehriban dogonlar, edilişler, hormatly teletomoşaçylar. Soňky döwürlerde bolup geçen wakalar bilen balanşykly köp sanly maslahatlar edilýär, gurrunlar edilýär, soraglar soralýar. Şuňky gepleşigi şol esasda Serdar Berdimuhammedowyň oýnatgulary söz başçysy bilen şuňky gepleşikde şo bolup geçen soňky ýagdaýlar barada edilen maslahatlaryň jemini size ýagny halk köpçüliginiň dikkatyna ýetirmek istedik. Eýsem bu bolup geçen wakalar näme anladýar? Maslahatyň esasy, başlangyjy, esasy hereket noktasy şeýle boldy. Birinji ýaly daşary ýurtda Türkmenistanly watandaşlaryň agdyklyk etmegi, olaryň arasynda erkinlik görüşine ymtylyşyň güýçlenip başlamagy, diktatorlyk rejiminiň üstünden öz bähwidine şondan peýdalanýan dürli güýçleri, toparlary herekete geçirdi. Şoň üçin daşary ýurtlardaky Türkmenistanlyň aktivleşmegini islemeýänler, şo aktivleşmeginiň öňüne geçmek isleýänler dürli oýunlar oýnadylar. Elbette özüni oppozisiýa ýa-da aktivist topary ýa-da biz halk, halk biz şeýle halk, biz halkyň özü diýip öýgiderli ýagdaýda ýalňyşyp, şu halky ýalňyşýan, halky hiç zat bilmeýän, halky sowgatsız, halk näme etjegini bilmeýän, ýalňyşyp özüni oýnatyp beren ýaly edip görkezek bolýan käbir rejimiň gullugundaky ýa-da Serdar Berdimuhammedowyň oýunjogy bolan oýnatgy toparlar we şolaň özüni alyp barasynyň netijeleri, gelinen netijeler, göze görünüp duran hakykatlar barada ina maslahatlar edildi we şoň netijesine hem şuň dikkatyňyzy ýetirýär. Birinji ýaly geçen ýyl Türkmenistanyň esasy kanunyna döwletiň dolandyrylşy barada, döwletiň gurulşy barada üýtgeçiklikler girdilmeli bolanda ýurdun içindäki we daşyndaky türkmenistanlylar üçin demokratiýa babatda ulur ädim etmek üçin pursat töredi. Ýöne gynansak da şu pursat elleň etdi. Şu pursatdan hiç kim peýdalanyp bilmedi. Ýöne bu pursatyň bu oýnatgylaryň özüni oýnatyp beren adamlaryň hakyky oppozisiýaň döremeğinin öňüni almak üçin edilýän oýunyň, oň oýnatgylarynyň edýän işleriniň, tökmetleriniň hemmesiniň netijesi ýagşa ýazdy, gowolly. Muň netijesinde dürli toparlardan ýa-da şol toparlary ýakyndan ýydarlaýan, şol toparlar bilen ýakyndan içgin gyzyklanýan hakyky öňbaşçylar, öňdewarjylar, dürli hünäriň eýeleri bolan Türkmen intelligensiýasynyň wekilleri bir ýerik jemlendiler we hak bileleşigini emele getirdiler. Bu hak bileleşiginiň içinde dürli aktivist hereketleri, dürli aktivistler, öňdewarjylar, öňbaşçylar, halk köpçüliginiň dürli gatlaryndan bolan aktivistler bähwitli iş etmäge finansiýan, dardaşýan adamlar bar. Bu oýun oýnalypdyr. Geçen ýylky şol esasy kanunyna girdilen üýtgeçiklikler Türkmenistanyna 3-nji diktatorlyga geçişiň taýýarlygyň esasy aýytlaýjy sepgidi. Ýöne özüni oppozisiýa ýa-da aktivist diýip atlandyrýanlar mundan peýdalanmaga beýlede dursun. Muň düýp manasyna, mazmununa da düşünip bilmediler. Şoň üçin bularyň kör sowgatdyrlygy ýa-da bular oýnatgymy? 3-nji diktatoryň ýa oýnatgysymy bular? Hakynda tutmamy diýen soraglary gün tertibine getirdi. Hakykatyň hatyrasyna, hakykatyň tarapyna çykyşlar edilen wagty ýanky oýnatgy toparlaryň, oýnatgy
liderlerin diyeli ingoğusu ya oynatkoy aktivistçiklerin yatama aktivistlerin ödleri yaş olan töwregünäkiler dürlü görünüşde tökmet atyan adamın mertebesini kemsizleyen hücumlar etip gördüler, tesvirler yapıp gördüler. Käbirleri awo sen näçe satyn aldylar, näçe pul berdiler zat diýip. Şol ýaly gije berýän boldy. Hormatly teletomaşaçylar, mehriban doganlar, izleýänler. Elbetde özüni satýan, halkyny satýan, wyjdanyny, ar-namasyny satýan üçin hemme zat satlyk ýaly hasap edilýär. Şoň üçin olaryň şeýle sowal bermegi, tesvir ýazmagy ýa şeýle gürlemegi, çykyş etmegi bu adaty ýagdaý. Sebäbi bular her kimi özü ýaly hasap edýär. Ata-babalarymyzyň aýdyşy ýaly owrum özüni osar, orrumsam özüni osar edilýär. Elbetde bu hak bileşiginiň içindäki aktivistler bolsun, intelligensiýaň wekilleri bolsun, görüşüjüler bolsun, bulan hemmesi söýgü bilen, ar-namus bilen, wyjdan bilen hereket edýär. Bulary hereket etdirýän zat pul däl, bir maddi behwit däl, öz behwidi däl, ýa-da çağalykda, ýaşlykda, ýa-da bir ýerde işlenmekdi, yetip bilmedik arzularyna yetmek üçin öz behwidine bir ulanýan platformasy däl. Bu aktivistlik, demokratiýa görüşi, türkmeniň erkinlik görüşi. Bular hakykatdanam hak adyna bolşýaly, hakyň, hakykatyň, adalatyň, arassaçylygyň, kanunylygyň tarapyna çykyş edýärler. Şoň müdümi ýagdaýda Türkmenistanyna dikeldilmegi we şoň esasy ýörelgi bolmak üçin, geleceğimizi aydınlatmak üçin görüşýärler. Dürlü ýurtda, dürlü şertde. Şoň üçin şu pursatdan peýdalanyp hak bileleşigini döreden ähli watandaşlarymyza çäksiz minnetdarlyk bildirýär. Bu hak bileleşigine Dünya Türkmenleriniň Demokratiýa Platformasy, Oğuzhan Nesli Birleşigini guramasy, Dünya Türkmenleriniň hereketi bulan hemmesi bilelikde şoňa goşully, bileleşip hereket edýärler. Şu Türkmenim kanalam hak bileleşiginiň ähli maksatlaryna, programmalaryna, proyektlerine hyzmat edýär. We mundan beýlegem üstünlükli hyzmat etmäge, dürlü programmalar bilen, dürlü maksatnamalar bilen halk köpçüliginiň öňüne çykyş etmäge dowam eder. Inni geleliň Serdar Berdimuhammedowyň 3-nji diktatorlygynyň oýnatgularyna. Bu oýnatgular geçen ýyl şeýle bir pursat döränne, ýagny şol kanuny ütköçükligi erkinlik görüşiniň behwidine öwrüp bolajak pursat döränne bular bolgusyz zatlar bilen meşgullanýarlar. Ýygyderli ýagdaýda büdürediler, ýalňyşdylar. Henidem şu oýunlaryny etmäge dowam edýärler. Soňky waka ýaş türgeniň, sportsmeniň, çempionyň elkenç ýagdaýda zalymlyk bilen öldürülmegi wakasy boldy. Ýöne şu Süleyman Pakyryň Türkmenistanyň erkinlik görüşiniň gahrymany bolan Süleymanyň ýagdaýy gaýdansak da Serdar Berdimuhammedowyň oýnatgularynyň üstü bilen halk köpçüligine ýetirli. Näme üçin? Bu taýda esasy maksat nämedi? Bu taýda esasy maksat Serdar Berdimuhammedowyň tagta çykyşynyň halk köpçüliginiň ünsünden daşlaşdyrmak, dünýä köpçüliginiň ünsünden daşlaşdyrmak. Serdar Berdimuhammedow prezidentiň kakasynyň ornmasary, hakyky kanuny miras düşür, tagtyň miras düşür edip ıglan edilenler resmi taýdan şoňa daşary ýurtdaky aktivistler, hereketler, watandaşlar gaty uly näýlelik bildirmesin, şoňa gaty uly basyş döretmesin diýip şu wakadan üns sowmak üçin ýörüte öz oýnatgularynyň üstü bilen şular ýaly halk köpçüligine bir material hödürlendi. Bärdäki gözüňe tutulýan adamlar ýa-da adam
näde doğru düşünülmesin, şoň üçin düşünürüş getirýän ýörüýte türkmen ogly bilen baglanşykly däl. Türkmen ogluna biziň hormatymyz şäksiz. Ol hakykatdan ham arasy adam, şolara birazjyk simpatiýasy bar diýäýmesin, ol olar ýaly adam däl. Ol oýnatgylaryň gaty üstünde mertebe taýdan, bilim taýdan, adamçylyk taýdan biz türkmen ogly ýaly gerçekleňem hak bileleşigine wagty gelende goşuljagyna ynanýas. Bu Süleyman wakasynyň ýörüýte Türkmenistandaky rejimiň eli bilen daşary ýurtda propaganda hökümine, daşary ýurtdaky öz ýal ýaglaryna, oýnatgalaryna bir sünk ýal hökümine ödürlenmeginiň hem esasy subutnamasy şol materialyň öz oýnatgalarynyň, ýagny halkyň bakydine hyzmat etmeýän adamlaryň üssü bilen media ýetirilmegi boldy. Şonda biz bul mesele gaty serasaply çemeleşilmeligini belledik, nagtadyk. Ýöne üns beren bolmady. Häzirki günde Süleyman meselesiniň, Süleyman Pakiriň meselesiniň ýeten derejesi şu boldy. Bu daşary ýurtdaky oýnatgylar Süleyman bilen baglanşykly materiallary öz bähwitleri, öz reytingleri üçin marjyny çykaryp ulandylar, ulanmaga da dowam edýärler. Şolar şey diýär. Bu topor türkmeni urup, yenjip, yeňip öz gahramanlygyny edermenligini görkezden özbek oglanjyga, özbek bolanyň üçin şolar ýalaky etdiler diýilýär. Mehriban da onlar edi diýilýär. Bütün dünýäň watandaşlary Türkmenistana diňe türkmen bolmaýanlara däl, ilki bilen türkmeniň hut özüne, onda da türkmen bolan hökümetdäki işgärler tarapyndan onlarça ýyldan bäri genosid edilýär. Adamzat taryhynyň hiç bir döwrüne duş gelinmedik görnüşde genosid edilýär. Hemme ordan genosid edilýär. Diňe Türkmenistanaky azlyklara däl. Şoň üçin siz hiç sady başarmaýşyňyz ýaly bu Süleyman meselesinden başarmadyňyz. Süleyman meselesini bulaştırıp nalaç edeyinliğiniz, nadanlığınız sebepli munam millet paradlığa ertip dir ediniz. Özbekistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky problema öwürjek bolup eliňizden geleni diýäňiz. Türkmenler bilen özbekleriň arasyndaky problema öwürjek bolup eliňizden geleni diýäňiz. Siz hemişeki ýaly ot bilen oýnaýaňyz. Özbekistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşygy bulaşdyrsaňyz, özbek halky bilen doganlyk türkmen halkynyň arasyndaky gatnaşygy bulaşdyrsaňyz, ondan ony kim düzeltmeli? Hawa siziň hemmäňiz daşary ýurtlarda döwletiň kömegi, döwletiň gollawy bilen arkaň ýaşaşyp ýörsiňiz. Siziň hiç ýyly bir kynçylygyňyz hem ýok, bir derdiňiz hem ýok, bir aladaňyz hem ýok. Diňe YouTube kanalyna çykyp şow edip alýan hakyňyzy halallamak üçin şol hojoýnyňyza gowy hyzmat edýäniňizi subut etmek, görkezmek üçin edýän zadyňyzdan başga hiç zat ýok. Süleyman jenaýatyny şeýdip millet paradlyga direk goýduňuz. Inha bilam siziň 3-nji diktatoryň oýnatgysy bolup durýanyňyzyň ýene bir subutnamasy. Sebäbi diktatorlar hiç wagt halkyň agy bir bolmagyny isleýär. Olar hemişe millet paradlygy öňe sürýär. Halk köpçüliginiň, halkyň, watandaşlarynyň agzaly bolmagyny isleýär. Kimde kim halkyň agzalalygy üçin şolar ýalaky hereket edýän bolsa, bilik goýun, olum diktatoryň ýarany, olum diktatoryň hyzmatkary, hyzmatdaşy bolýar. Şoň üçin özüni her hil görnüşde oýnadýan daşary ýurtlardaky ýasama, oppozisiýa liderlerine, ýasama aktivistlere we aktivist liderlerine anansaňyz, siz hem özüňizi Edil Niýazow bilen haramdaň döwründäki ýaly 3-nji diktator Serdar Berdimuhammedowyň döwründe hem özüňizi 1-nji we 2-nji diktatorlygyň oýnatgylaryndan 3-nji diktatorlyga da üstünlükli geçen oýnatgylar höküminde öz adyňyzy taryha ýazdyrasyňyz. Şoň üçin mehriban doganlar, mehriban ýylleşler, hormatly teletomaşaçylar, logika diýilen bir zat bar. Her kimiň edýän işini, aýdýan zadyny
logika diýilen ramka salyp görüň. Eger şol logikasy ýan bolsa, onda ol adam hakyň hakikatyň tarapyndadyr. Eger logikasy ýan bolsa, onda hiç wagt hakyň hakikatyň tarapynda däldir. Onuňa maýdylýa. Aýynha köpçülük göreş bilen gyzyklananok, halkyň geljegi bilen gyzyklananok da temmesi ýalan. Ýurdun içindäki köpçüligim, ýurdun daşyndaky köpçüligim şoğa syna otur. Şu oýnatgylar öz oýnatgylygyny edip bolandan soň ak bilen gara dolu saýgarlandan soň ine görersiňiz ýurdun içinde de daşynda da hakyky hereket, hakyky opozisiýa, hakyky aktivistlik başlar. Şoň üçin eger başarsaňyz hakyň, adalatyň, hakikatyň tarapynda bolun. Şoň tarapynda çykyş ediň. Şu pursatdan peýdalanyp hak belirleşiginiň ilgün mähbeti alyp barýan işlerini, tesbirleri bilen, materiallary berýän gollawlary bilen gatnaşyp, gollap, himayet edip duran watandaşlarymyza ullokan taňryalkany aýdýar. Siziň her goşýan goşandyňyz, edýän gollawyňyz netip bolsa, sil bolup halkyň geljeginiň uğruny ketgitler. Şoň üçin şu wagtdan ýeňişli günlerde toý saçakly gatnaşyp durmak dilegi bilen hemmäňize hoş sag boluň diýärin. Ýeneki efir duşuklarymyza çenni saglykda, toýda, bagtyarlykda görüşeliň. Mehriban doganlar, edi dilleşler, hormatly teletomuşaçylar, Türkmenim kanalyny gollamaga dowam ediň. Materiallarymyzy ýaýratmaga dowam ediň. Tesbirleriňize, bellikleriňize, pikirleriňize, teklipleriňize, düzüldüşleriňize garaşýarys. Biziň hemmämiz bir ýumruk bolup, netip bolsa agda berlikde ýeňişli günlere, ýeňişli maksatlara ýetersiz. Hak belirleşiginiň adyndan hemmäňiziň hakyň ýanyna, hakikatyň hatyrasyna üstünlükli görüşmeňiz dilegi bilen hoş sag bolun.